Zat adat bolanda çıkarsa göğüne gelir durar. Ol cadugerler näme diye? Cadugerler Türkmenin içinde de şondan galan bolmaga çemildiýär. Bir alaja ýüp edip demurut berýär, şunda kılsaňyz göz ýegmez diýip. Şuňa da alynýarlar. Bir eriş, bir ýüp nämäni gora bilmeli. Hazreti Abu Hurayra diýen bir gowy sahabasy bar Resulullah'nyň kän hadisler rivayet bolýar. Bir zenany ya bir adam geldi diýer, elinde alaja ýüp takypdyr. Munyň näme? Muňa çüfletdim falan kese. Inni gözlegmez diýip aýtdy. Wallahi diýdi. Eger şunuň bilerseň cenaza kıymalysan. Bir niýet alanyp ýör. Biz niýete gelip ýör diýdi wallah. Bir cadugerler men eta kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammed. Her adam şu cadugerlere barsa diýer. Ya palçylara barsa diýer. Şolorun gefine inanaga diýer. Biz Hudaýy iýberen şeriaty Muhammed peýgamber inanmadyk adamdyr. Şia bizim akaidlarımızda var, ahullamızın hemmesi otur. Her adam şu sahirlerin, cadugerlerin gefine inanýan bolsa, Peygamberin şeriatına inanmayan adamlardır. Şu da mütela bolup durupdyr. Mütelalygymyz şu. Aziz doganlarymyz, hususan men debirler, doktorlar, mühendisler, şular ne kadar okuyupdur, kaybı bilýärmi diýip soraklarym özlerinden.